Bilýäňizmi? Kompas sagatdan öň oýlanyp tapylan. Bu ýöne ýere däl. Sebäbi adamzat ilki nirik gitjegini, anyk ugruny bilmeli. Näçe wagtda barjagyny näl? Ýagny ilki anyk maksat tutmaly. Soň şo maksada ýetmek üçin näme etmeli, näçe wagtda ýetip boljakdygy hakyna pikir etmeli. Indi bolsa köpümiz oň tersine hereket edýäs. Gözümüz mydama sagatda bir zatlardan galyp barýan ýaly bir-birimizden kem galmajak bolýas. Belli bir maksatsyz ylgaýas. Ýalňyş ýolla näçe ylgasaň ylga ber. Şonça-da dogry ýoluňdan uzaklaşarsyn diýilýär. Dogry ýolda bolsa, käte ýuwaş ýöremegem uly bir öňügdişlikdir. Unutmaň, kompas sagatdan öň oýlanyp tapyldy. Ilki barjak ugruny dogry bilmeli, maksadyny anyk tutmaly, soňra hereket etmeli. Wagt dogry ýollan barýanlaň iň ýakyn dostudyr.